Hemen de salam dostlar, biz trio gruppa arada aytışmayaly niktäzeligimiz nesip bolsa Türkmenistan arada olar diýdik we olaydım taýýar boldy. Işondan bir bölüjü näder goýjak. Siz näçe bir like, repost, komentary ýazyp bizi gollasaňyz şonça ýer çykar nesip bolsa halarsynız diýip umyt edýän gollawlaňyza garaşýas. Sag bolun. Ady dünýä belli taryhy beýik türkmenim. Merdiň oğlu biz barymyz oğlu türkmenin. Alabaýy ahal teke atlary dur görk berip. Oğuz hanymma batyrely göklerin. Dayanmana güýjümiz milletimiň güýjüsiz. Arka dağlı Serdar bilen goý bu hasam üýjesin. Ata baba pederler, beýik söwüş edenler. Eni toprağımı wasp edip, goşdum onam fetirme. Yazımın Türkmen aktadan sözler geldi akla Türkmenimde köp zatlar şay sepler bedev atlar gerçek mert yigitler bedev ala vaytlar seslenenle bir utlar yaltı olur tümlükler tarih bizim aslımız edermin raslımız mertlik bizim kesfimiz Oğuz hanın neslimiz yengci sençe cencelin gözül ülkem geleceğim edep senden göreceğim hatta canım vereceğim.